Atlan gaty gowzatlar bolýan neme men wagtym boldy. Teatra 2 sagat sapagymma. Soňam turganlaşyk baly. Agşamam teatrda täze oýnyň turganlaşygy. Ay bu. Sen bara, ertir şu wagt şu ýere gel. Men seni öz molim bilen tanıştyraýyn. Kana, şol oturan. Näme üçin ertir? Ýör şu wagt tanıştyraý da. Ýok, ol bu wagt dinlemez. Onuň 20 minut iýitýän wagty bar. Adatdan daşar adamlary şonu dinleýär. Nahardan soň dinlemedmi? Dinleýär, ýönüňden gelip ýazylmaly. Näme? Wagtyna. Wagtyna? Ony ehilay? Bu molimin günnelik etýän işleri münt ýazylanma. Ol 1 aýlyk mailnamany sagatlaýyn diýip goýýar. Bay bo. Beýdi we mur ýaşap bolmay. Adamçylyk bu. Dostcan, şol adamçylyk üçin hem yer bar da şu taýda. Menem şol molima meňzätim gelýär. Ondan sapa galýan. Sen bäri keypine geldiňmi? Ýok, dostum ma.